Hemmä salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? Inşallah gowudyr. Bu gün bu wideoda Malaýziýadaky gök önümler, miweler şolaň bahalaryny görkezjek. Iň arzan satylýan ýerinde, ýagny marketde ony görkezjek we wideonyň içinde hemme zadyň iki 40, ýagny iki nokat 40 ringitden satylýan ýerini görkezjek, ýagny 50 sentden. Ondan soňam käbir daşarda nahar iýeňde näçe çykýar, nähiliräk naharlary bar, olar barada aýdyp geçjek. Inşallah wideony halarsyňyz diýip umyt etýän. Onda näme kän uzaldyp durman wideomyza geçeliň. Malaýziýada arzan produkta zat satylýan ýer NSK Grocer diýýär. Mangalaryň bahasy näçe 5 5 ringgit diýýär şu biri. Fresh fruit diýýär. Banan bar-a bärde gaty arzan eken. Şu näçe sany? 3 4 5 sanysy 2.50 ringgit diýýär. Aňyrda kesilen näçe 5 diýip. Olam olam mangamy? Şulaň 50 oturan. That is manga gold. You see manga gold. 5 6 ringgitden papaya diýýär. Papaya. 4 lira. Şu bir giden 4 lira mı No, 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 kilo. Kilomy? Aa, gawunlara serediň. Şul ine neme? 8 10 ringgit da kaçdy. Bularda neme bolýar? Ringgidem 1 dollar 4 nokat 4 bolsa 2 dollar ýaly zat bolýar. Ee, green apple diýýär. Ha, bu eken. Neme? Honey dew, honey dew diýýär. Şu zat 1 dollar diýýär. Gawundyr da menä gawuna meňzetdim bilemok. Ter. Sun melon. Sun melon. Sun melon. Bularam şu kilosy 6 ringgit. Nara meňzeýär özä, o näme diýilýär bilemok. Mangostin diýýär. Durýan etýän bu da. Aý, ýaman evet. Dragon fruit. Şunu öwýärler bir gün ilk görjek nesip bolsa zat bahasam 2 dollara ýakyn eken. Bärde aýrylanan bar eken näme-de bolsa. Näme diýýär? Longan Lows diýýär ady. Şeýle Mekgedem satylýan eken. Bişen öýtýän bişen Mekke 1 dollar biri. Üzüm ýaman gymmat eken. Hawa. Kiçijik balyklar paketlenen 5 1 dollara geçýär. Bişirilenmi ýa bişirilene? Bişirilen taýyn diňe agzyňa salaýmaly. Ha. Balyklary gowrup Gowrup däl, duda, duda bişirýärler bular. Duza bişirelim. Hmm. Ne öz bahasy diýýär 20, 90 ring diýýär. Ýöne grama ölçäp 3.9 ring şujaga durşy. Bir kilo alsaň 20 90 ring bermeli. Hmm. Ne? Sen nemäň zenjefiliň? Haliýu tuwa diýýär. Nemäň çaýda aýby? Gingeriň, imbiriň. Imbir diýýär, iňlisçe ginger. Ginger. Şu özä gowy däl şu zadyň ilk bolar ýaly. We onuň sen Çyglygyna mı? vitaminini. Ay. 50 müň. 50 müňe düşýän. Hmm. Şunda ýaman neme da 10 manat. Kelem arzan eken. Kelem arzan eken, ananas arzan eken, manga arzanrak. Karpuzyň kilosy näçe? 50 müň. 50 müň eken gymmat dämi? Kilosy, bir kilosy. Kasy bar ha, 1 dollar ne? Şu. ýaman ulan. Şulan 1 dollar karpuzyň ýekeje. Karpuz azym bar eken bärde. Bu zat näme bunu göremezsin. Bundan var ha, bundan näme etýäň? Gyzgyn suwa salyp çykarýaň, şujaga yerler ýumşaýar, bäri tagan ýumşak. Onsoň ara çorba zat etýäň. Näme zat? bu? Türkmenistan çykýan. Türkmenistanda ýok, çorba zat etýäň. Şulara çykýan, Türkmenistanda bar ollar. Bular salada goşulýar. Bunu bolsa çorbaň üstüne bara neme etýäň? Dörde bäşe bölüp basýaň. Çorbaň toganyny berip iýýäň, ýaman berhiziň gowy. Ýani horlandyryp gowy etýär. Ysmanak mı bu da? Olar Ýok, ysmanaga ysmalak da, meňzän. ysmalak arka tarapda. Ine bu ýöne Türkmenistanda şonuň mawry. Marul. Şol diýýär. Şuň ady näme daýy şu zadyň? Krewetka. Krewetka. Hawa, krewetka. Bahasy 10 ringgit. Ýa 3 ringgit arzan eken özem iýjek bolsaň. Gowy zat diýema. Goýaýda. Bu da meduza diýýär. Bahasy 40 ringgit. Şular ýaly deňiz nemeleri bar. Deňiz önümleri. Şeýle zadyň balygyň görnüşleri bar her hili. Lakgamy şu? 15. Ýok, şu men şuňa lakgam, ýok, şuňa lakgam Birinde bu solmandyr be. Svežje eken da, gowy eken şu balyk gymmat. 36 ringgit diýen. Näme balyk gyzyl? Gyzyl çapraz. Gyzyl näme? Gyzyl çapraz. Her hili balygyň görnüşleri bar. Doňdurylan etler, bularam hawa. Kelle baş aýak. Ha. Düýäň aýagy. Bular nemeleri, näme şol sok. Sok diýýärler. Man, apple almaňky mangodan edilipdir. Bu strawberry klubnika. Bu mango, bu alma. Bulam black biber. Eti-de şuň ýaly edilip goýlar, olarda baklaşka diýip. Ha. Strawberry. Çörek menem almaly bara. Nudlaryň içinde iň gowusy diýýär şuny almaly aljak bolsaň. 5 sany bar içinde ýöne biraz beýlekilere görä gymmadrak 19 ringgit. Beýlekileri 5 ringgit zat. Bularam bularam Sosy gaty gowy. Şuňa. Şunuň sosy bar, içiniň pripravalary bar, gaty gowy tagamly. 5 bolsa 19 5 4 sany 4 ringgide zada öýle. Biri 4 ringgide düşýän. Bu görnüşlerem bar nudllaň. Her hili görnüşi bar. Ýaly aljak bolsaň 21 dollar. O janly alanyň gowy däl munda. Hawa, janly. Zat näme zady? Bular näme ýaňky bul ulusy, bul o ýaňky. Gowy gowrulanmyka? Ýok, doňdurylyp goýlan. Ne bu zat balykgulak bar. Balyklar bar doňdurylyp goýlan. Bu nämedigini bilemok. Şu näme? Şu näme? Ha? Ha, arassalanan. Bular meduza dämi? Meduzanyň aýagy. E, şular näme? Leň, leňňeç dämi şular? 4 dollara zada ýakyn. Greenland. Original coffee. Original coffee ya rasa. 4 in 1. Yes. Oh, that's very good. Something Üçi bir arada, bu hem dördü bir arada diýýär. Dördü bir arada dämi? Üçi bir arada, dördü bir arada. Yeah. That one is Birinji four in. gezek görýän dördü bir arada. Çünki muň içinde neme bar diýýär, magyzly diýýär. Ha, magyzly. Ha, bulam gamçy diýýär. Durian kofesi bar eken. Durianyň bar-a şokoladynam gördüm hälmi men. 11 sany Snickers. 10, ýani 11 ringgit ýaly. Gamla toklary 15, 16 ringgit, 13 ringgit, 12 ringgit. Şuny birinji gezek görýän şu wagt gyzylmy näme? Ýa daşy şon ýalymy? Mele o, mele. Daşy şon ekenmi? Ýaňky krewetkalar bar-a, Ha, çekdimi? kiçi çagasymy? Hmm. Şoň çagasynyň duzlusy. Gymmat eken, ýaman erbet. 89 ring. Beýleki ýerlere görä arzan eken ýaňky, ýaňky magazin. Defter 7.94. Oý, arzan. Hele. Şu wagt joram zat sargady. Şeýle üç sanak bölek getirdiler. Içinde kartoşka, ondan soň sogan, marul. Bulgurjyk bar-a, bizde-de bar, onuň adyny bilemok türkmençesini. Onsoň pomidor, o zadam ýogurda meňzeýär, nämedigini bilemok-da. Ýagny şuny sargady, 45 ringgit. Ýagny gaty gymmat, on dollar zat bolýar. What is name? Name? Lemon, lemon and mint. Lemon and mint? Yeah. Okay, şol eken-dä, onsoň bu-da 13 ringgitden. Baýlaň ýagdaýy başga bolýar-da. Are you rich? Pretty nice. Ah, some good stuff, yeah. 2.40 diýýär hemme zadyň. Şuň içindäkileň köp zadyň bahalary 2.40 diýýär. Adam şu Tuko Plus diýýär ady. Şular ýaly zatlar. Mesela şeýle. Who's your friend? I don't know. I don't know. Şeýle. Näme alsaňam 2.40. Şular ýaly zatlar bar. Şeýle. Köp zadyň nämediginem bilemok. Menä şeýle görkezýän. Ine şularam 2.40 diýýär. Ýani 2.40 bolanda näme bolýar? 50 sent bolýar. Ýani 1 dollaryň ýarysy bolýar. Şular ýaly zatlar bar. Ine şulaň dördüsi bile zat eken. 2.40 diýýär. Ýagny 10 manat zat bolýar aýtýan ýalňyşmasam. Şular ýaly. Bu näme diýýär? Hair şampo diýýär. Şampun diýýär bu da. Nähili şampunka? Şular ýaly bir zatda. Bulara biraz gymmatlaýar-da. Ine şularam hemmesi şo baha. El ýuwulýan sabynlar öýtýän bu-da. Sabynlar bar. Şular ýaly. Iki sanysy şo baha. Dördüsi şol ekeni. Hmm, so good. Maybe I alsam kam aý soň alaýaryn gerek bolsa. Ine ýaman arzan eken. Bärde. Beýle görnüşli. Şeýle çipsiler zatlar bar. 2.40-dan şular ýaly. Onsoň aňyrda Pringles'laram şo bahadan. Şular näme salfetka. Salfetkalar. Şularam hemmesi şo bir baha 2.40-dan. Şeýle. Şeýle Pringles'lar bar. Şular ýaly. Olaram şo baha Pringles'lar. Çipsler. Şulaňam hemmesi 2.40 diýýär. Aslynda kaju bar bolsa, kaju ýok eken. Maňyzda üste eýleň-beýleň şeýle çigit öýtýän. Şular ýaly. Hemmesiniň bahasy şo bir zat. Soň buň nämedigini bilemok-da. Näme kanay? Sana, what is this? I don't know. What is this? Bamboo. Bye. Yes, bamboo. Bro, excuse me. What is this for? What is this for? This little people. What? Hari raya raya punya. What do you do with this? Play? What? Ah, Oh. okay. ot ýakylýan Fireworks. eken. Fireworks. Fireworks. Okay. Ýaňky zat şuň üçin ekeni. Hani ot ýanyp durýar. Bezeg üçin bolaýmasa, süs üçin. Ne şular ýaljak haýwanjyklaram özleri elleri bilen ýasaýarlar şulary. Ine. Şeýleje. Tawus guşy bar, 129 ringgit diýipdirler, ýöne gymmat biraz. Şeýle elleri bilen ýasaýarlar şunam. Şu wagt restorana geldik. Ady Mamukele diýýär. Ondan soň bahalary şular ýalyrak. Biz näme sargadyk? Biz nasi goreng ayam diýip bir zat sargadyk. Bahasy şu 2 dollar ýaly. Ondan şu zat eken, şu zat gelýär. Gelensoň görkezerin. Onsoň suwam, suwlaram Suwlaram gaty gymmat däl eken şeýle. Red Bull ýa 3.50, ondan soň şular ýaly bahalar kola zadam. Şu kola eken kofe diýip 3 3 ringitden zatdan ýöne Red Bull şeýle kiçijik gelýän eken Red Bull. 250 milli eken kiçijik. We onsoňam näme etýärler şu taýda suw saraýan welin şuny ýaly hökman buz buz bilen getirýärler. Üstüne guýup içmeli şeýle. Onsoň zat aldy, kokonat aldy, o-da 5 ringgit. Oň ýanyna-da buz getirip berdi, üstüne guýup içseň. Şu wagt ýaňky naharymyz geldi. Şular ýaly bürünç, ondan soň towuk bar içinde. Bu zadyň nämedigini-ä bilemok-da. Soň hyýar bar. Soň şuny ýaljak neme bar eken, şu burçlary ýaman ajy eken şulaň bar-a. Şu burçlary. Birini iýdim ol ýaman ajy eken. Tagam erbet-dä, tagam iýdim ýöne şu burç ajy eken. Zadam. Bu zadam çipsi ýaly bir zat eken. Ýagny üýtgeşik tagam bar. We nahary bar-a, tabagy dolduryp getirýärler. Gaty kän guýup getirýärler. Içinde-de bir giden towuk bar, şu giden ýagny süňkleri bar. Belli bolýandyr. Me, men özüm kän iýýän, şonda-da şu wagt doýdum, iýibilmän otyryn şuny bar-a, ýaman gowy, ýaman kän getirýän ekenler. Hem 2 dollar, onsoň içijek bilen zat bilen 3 dollar zat bolýar-da. Normalny meň pikirimçe Türkiýä görä normalnyrak. Hem gowy doýurýa. Good. You good? You love it? Yes. First no good, after good. Ne dedi ne dedi? Okay.